Şu günler Türkmenistan'a ýüpek gurçugyny ýydyk etmek işlerine badalgy berilýär. Ýurdun sebitlerine pile öndürüjileri ýüpek gurçuklary paýlanyp berilýär. Käbir pileçi kärinneçi ýüpekçiliginiň düşegintigini aýdyp gurçuk ýetişdirmekden boyun gaçyrýar. Häkimetler idara kärhanalara paýlanyp berilýän ýüpek gurçuklaryny büdjet işgärleriniň gerdenine ýükleýär. Şol bir wagtda ilatyň durlugatdaklarynyň wekilleri pile möhütüne mejburi çekilýär. Ýurdun günorta unnawar sebitlerini häkimetleriň talaplaryna laýyklykda her bir büdjet işgäriniň paýyna 2 gram ýüpek gurçugy düşýär. Ýydyk işlerinden ýüze urýan işgärler gurçugyň her bir gram üçin 150 manat meşburini öýde işleýän idarasyna pul geçirmeli edilýär. Edara kärhanalara belli möçberlerde ýüpek gurçuklary paýlanyp berilýär. Ýolbaşçylar şol gurçuklary işgärleriň arasynda paýlamaly edilýärler. Her işgäre adyndan 2 gram ýüpek gurçugy düşýär. Diýip marly bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýydyk işlerini istek bildirmeýän işgärlerden pile möhütü münasibetli mejburi pul toplanýar. Ýöne işgärler bu pullary özleriniň meýletin töleýänliklerini ýazmaça beýan etmeli. Ýazmaça beýanatyň mazmunyny her bir işgär döwlet siýasatyny höwet bilen işçiň gatnaşýanyny çurt kesik ma'lum etmeli. Resmiler ýüpek gurçugyny ýetişdirmek işini hamala adamlaryň raýatlyk borjy alyp düşündirmäge synanýar. Hatyň mazmununda her bir işgär döwletiň syýasy işlerine özleriniň höwes bilen aktiv gatnaşmak isleýändigini aýtmaly. Diýip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Gurçuklara garşy çykýan işgärler işden kowulmak haýwatlaryna sebäp edilýärler. Giň ýaýran işçilerin arasyna büdjetçiler talaplara kaýyl bolýarlar diýip marly ýaşaýjylar aýdýar. Bu aralykda Mar welaýatynyň Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan bir näçe pileç kärinneçi ýüpekçilik işiniň düşegintigini aýdýarlar. Pileçi daýhanlar ýüpek gurçugyna ýydyk etmek işlerinden ýüze urýarlar. Ýetişdirilen piläniň döwlet satyn alyş narhy uçypsyz. 1 kilogram pile 25 manat. Piläniň bahasy 1 kilogram soğunyň bahasy bilen deňeçer. Diýip Roba hojalyk hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Daýhançylyk bilen meşgullanýan hojalyklar pile önümçiliginiň zähmet we üpçünçilik talap edýändigini aýdýarlar. Ýüpek gurçuklary ýapyk binalarda kadyly ýylylykda saklanýar. Galyberse de netijeli pile hasylyny öndürmek üçin ýüpek gurçuklary tuğda gaçlarynyň ýapraklary bilen ýygyda limitlendirilýär. Marly kärençiler sebitde tuğda gaçlarynyň ýetmeçilik edýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 3 aprelde vilayet häkimleri bilen video aragatnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirip onuň dowamyna sebitlerde oba hojalyk işleriniň alınıp barlyşy, şol sanly ýüpek gurçugynyň ýydyk işlerine bagly hasabatlar bilen tanyş boldy. Vilayet häkimleri şu günler sebitlerde ýüpek gurçuklarynyň pile öndürjilere paýlanyp berilýändigini we ýydyk işleriniň talaba laýyk alınıp barlyanyny aýtdylar. Azatlygyň habarçylary Mar welaýatyna türmeden boşan öňkü tutularyň pile önümçiligine çekilýänliklerini habar berýärler. Şeýle mejburi çäreler yerli arçynlaryň we polisiýa işgärleriniň guramaçylygyna ýerine ýetirilýär. Şu ýyl Türkmenistan boýunça 2300 tona pile hasylyny öndürmek gödüňine tutunýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti şu günler Ahal Lewap we Mar welaýatlaryna ýüpek gurçuklaryny pile öndürjilere paýlamak işleriniň tamamlanyny, Balkan we Daşawut welaýatlaryna degişli taýýarlyk işleriniň alınıp barlyanyny habar berýär. 5000 ýyl töwereg geçmiş bolan pileçilik Türkmenistanyň möhüm pudoklarynyň hataryny agdalýar. Pile tapşyryklary her ýyl prezident tarapyndan eglan edilýär. Dokma senatynyň ýüpekçilik pudogyna ýurtda öndürilen pilelerden çygymal hökmüne peýdalanýar. Aşgabatyň ýüpek fabrigi we Türkmenabadyň ýüpekçilik önümçilik birleşigi ýurtda ýüpegi gaýtadan işleýän esat kärhanalar bolup durýar. Türkmen mediýasy ýüpekçiligi asly halal ojaklaryň bereketi, ata-babalardan gelýän gadymy hünärleriň biri hökmüne wagt edýär. Türkmenistanyň hökümeti dokma senaty üçin zerur bolan çygymal ferişdeleriniň önümçiligini, hususan paýta önümçiligini mejbur zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýär. Türkmenistanda aragatnaşyk hyzmatlarynyň hili pesligine galýar 1 martdan internetiň hilini ýokarlandyrmak we hyzmatlaryň bahasyny arzanlatmak barada resmi bildirişlerden soňky bir aýda ýagdaýyň düýpden ütgemänligini, internetiň haýallygyna galýanlygyny we täze sim kartlaryň satylmaýanlygyny hem Azatlygyň habarçylary hem-de Türkmenselliň müşterileri aýdýarlar. Türkmenbaşy we Balkanabad şäherlerinde ýurdun ýeketäk aragatnaşyk hyzmatlary kampaniýasy TMSL-iň müşterileriniň arasynda hyzmatlaryň hiliniň gowulanjagyna umytlar 2 hepdeden uzaga çekmedi. Azatlyň Türkmenbaşydaky habarçysy sim kartlaryň satywynyň ýene-de doly besedilendigini 4 aprelde habar berdi. Balkan welaýatynyň bu iki iri şäherinde iňen az sanly sim kartlar 15 güniň dowamında satywa çykarylypdy. Bu ýagdaý soňky 5 ýylda ilkinji gedek bolan soň ýüzlerçe adamdan ibaret nowatlar döredi. Odal Balkanly ýaşaýjylar sim kart satyn almak üçin Aşgabatda gatnamaly bolýardy.
TMSL raýatlaryň sim kart talabyny indi tas 5 ýyl ödemeýär. Mart aýynda Türkmenbaşyda uly nowbatlar döredi. Emma günüň dowamında sim kart satyn alyp bilenleriň sany 2 adamdan geçmedi. Nowbatlarda sim kartlaryň üstünde dawa we ýakalaşyk döredi. Dip Adatlyň habarçy taýdýar. Habarçy daňdan dören nowbatlarda göredilen sanawlarda günde adından 150 çemeti adam ýazylyp nowbatlar edaralar açylan soň 9:30-da çenli dargadylandygyny we şol sanyjy sim kart satylan soň satuw gutardy diýip yglan edilenligini gurrun berdi. Öjekli aragatnaşyk hyzmatlarynyň monopolisti TMSL kompaniýasynyň Türkmenbaşydaky şahamçysynyň hünärmenleriniň sözlerine görä satylan sim kartlar täze bolman eýse ozal ulanylan kartlarda 2 aýlap ulanylmadyk sim kart müşterilerden alınýar. Şeýlelikde uzaga çekmedik sim kart satywy ýatyryldy. İnternet hyzmatlarynyň bahasy hem gymmatlygyna hili bolsa pesligine galdy. 4 gigabayt gowrumly internet bokçasy 160 manada ýagny resmi kurs boýunça $45 barabar. Muňa 2 sagatlap bir filma tomoş edip bolýar. Ýatlatyk nowbatlaryň döremegine ýurdun ýeketek aragatnaşyk hyzmatlaryny üpçün edýän kompaniýasynyň hyzmatlaryny hilini ýokarlandyrmak barada beren wadasy sebäp boldy. Türkmen Telekom 1 martdan başlap ozal 512 kilobayt tizlikli internete biriktirilen abonentlaryň internet tizligini awtomatik görnüşde 1 megabayta çykarjakdygyny aýdypdy. TMSL Sowda nişanly altyn asyr ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti Türkmenistanyň ýeketek mobil operatory bolup kompaniýa 2004-nji ýyldan bäri hyzmatlary üpçün edýär. Türkmen medeniýeti türli çeşmelere salgylanyp kompaniýanyň 3,7 million abonentynyň bardygyny aýdýar. Soňky ýyllarda ýurt dünýäniň iň ösen tehnologiýalaryny ýygyderli satyn alýar. Şeýlede bolsa Türkmenistan sebitde we dünýäde iň haýaly hem gymmat internetli ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Resmi habarlarda satyn alynýan ösen tehnologiýalaryň haýsy maksatlar üçin niýetlenýänligi we nädip ulanylýanlygy görkezilmeýär. Emma türkmen häkimetleri interneti berk gözegçilik etmek, gararsyz medeniýet sosial mediýanyň el ýeterliligini çäklendirmek we VPN hyzmatlaryny petiklemek bilen tanalýar. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň orta mekdeplerinde ýokary synp okuwçylary koronawirusa garşy sanjym edilip başlandy. Köpenata çağalaryna nähili sanjymyň edilýändigini bilmeýän mahaly köpüsi sanjymdan ýüzegürýär. Mekteplerde 4-nji şäheriyek başlany 9, 10, 11-nji sınıf okuwçylary koronawirusa garşy sanjym edilip başlandy. Sanjym urmak işleri şäheriň 11, 20, 21, 33, 39-njy mekteplerine dowam edýär. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy 4 aprelde aýtdy. Sanjymlar şäheriň 6 saglyk öýüniň işgärleri tarapyndan urulýar. Ýöne enatalaryň ençemesi sanjymyň ediljekdigi barada ne özleriniň ne de çağalarynyň öňünden habarly edilýändigini aýdýar. Enatalar çağalaryna näme sanjymyň edilýändigini hem bilmeýär diýip habarçy belledi. Käbir enatalar bolsa saglyk ulgamyndaky tanyş bilişlerine jaň edip çağalaryna nähili sanjymyň edilýändigini soraýarlar. Okuwçylara koronawirusa garşy vaksinanyň edilýändigini anyklan köpenata çağalaryna sanjym urulmagyna ruhsat bermeýär. Sanjymdan ýüze urýan ene ata kän. Dip habarçy belledi. Adatlyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada vilayatyň saglyk we bilim bölümlerinden kommentari almak synanşyklary başa barmady. Öz çäginde koronawirusyň ýekeje hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny tutan ýerlilik bilen tekrarlayan Türkmenistanda mektep okuwçylaryna koronawirusa garşy sanjym geçen aýyň başynda urulup başlandy. Şonda Mary we Balkan vilayatlarynda habarçylarymyz 12 ýaşyny dolduran okuwçylara Hytaýda öndürilen Sinovac we Coronavac ýaly sanjymlaryň urulýandygyny aýdypdylar. Türkmenistanda 2021-nji ýylyň iýununda 18 ýaşdan ýokary ähli raýatlar üçin COVID-19 vaksinasy hökmany diýilip elan edildi. Şondan bäri ýurt raýatlary koronawirusa garşy sanjymyň 4 dozasyny kabul etdiler. Ýöne bu sanjymyň 12 ýaşyny dolduran mektep okuwçylary üçin de hökmany edilendigi barada ne ýurt häkimetleri maglumat berýär, ne de berk döwlet gözegçiligindäki medeniýet serişdelerinde haýsydyr bir habar göze ilýär. Mundan 2 hepde çemesi ozal marda habarçylarymyz Aşgabatdan gelen saglyk wekilleriniň enatalary bilen duşuşyklar geçirip sanjym etdirmedik okuwçylara umumy orta bilim hakyndaky şahadatnamanyň berilmejekdigini duýdurýandygyny aýtdy. Olar muňa sebitde köp enatanyň öz çağalaryna sanjymyň urulmagyna ruhsat bermediliginiň sebäp bolandygyny hem bellediler. Saglyk wekilleri okuwçylarda sanjym edilenligi baradaky resmi nama bolmasa, onda olaryň ýokary okuw jaýlaryna hem kabul edilmejekdiklerini aýdýarlar. Şeýlede olar sanjym edilmedi
näçälik oglanlara harby gullukda sancym uruljakdygyny, ol ýerde enatalardan ruhsat soralmajagyny hem sözleriniň üstüne goşýarlar. Diýip marly bir ene anonimlik şertinde aýtdy. Mundan ozal habarçylarymyz esasanam şäher ýerlerinde çağalaryna sancym etdirmek islemeýän enatalaryň gaty kändigini aýdypdylar. Enatalar munyň sebäpleriniň sancymlara we saglyk resmilerine bolan ynamsızlykdan ugur alýandygyny belleýärler. Ilmy barlyklar bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan tasdiklanan sancymlaryň koronawirusa garşy täsirlidigini suwud edýär.